Yeteredin mehribanlar. Oşo jayın beýikliginden hem ýokary galdy şu toç 6 metr. Pultany elinde pulty görköz Remezan. Ana pult bilen. Assalamu alaykum mehriban ýoldaşlar. Biznes Türkmenistan kanaly ýene-de siziň üçin bir video obzor. Ine şu yük bilen adam ýokary çykyp 6 metr ýokarlyga çykyp ne ustalara iň esas gerek zatda. Şunuň ne şu üstüne ýükem goýuldy olanlar düzgün motorlar ne hazır size ýokar ne hilek ýokarykda gidýänem gündizlikde görkezel diýdik obzor edel diýdik. Näzir. Ne kapsaldan hem görkezel seredim. Ine şu yük bilen ýokarygam görkezeler ne olanlara. Pultany elinde pulty görköz Remezan. Ana pult bilen. Boynuňa asykdyr ýa-da pultdan hereket edibermeli. Yeteredin mehribanlar. Oşo jayın beýikliginden hem ýokary galdy şu toç 6 metr. 6 metr ýükseklige galýa şu ýokarlyga. Yukalçık manada, kirpiç örýänlere mumal ustalaryň gowy işini görýän zatda. Ya polny gal ýokaryk. Ýok dakansa gal, korkma. Gal, korkma. Ha, ana, zaradın 6 metr ýokarlyga ne galýa, ýene-de aşağı gaýdy otyrlar ne. Nima kılanlar? Havarlaşın bakalary bardır videoň soňuna çene görün. Düş. 160 milyon. Şu düş. Yok, acelden. Mo malades olanlar.